5 июня. Aýnur 258 laýk basdym. Döneýin size. Assalamu aleýkum. У меня 6 Wa июня, aleýkum esselam. серьезно? Giç ýagşy. Gelen ýagşy. Oý oý oý. И спасибо, ребят. Aýnur laýk goýmaly. Так, I like you. Thank you. Bana Very- utda bar, utda. I am very pleased. Thank you. Salam from Canada. Hello. Philippines, Canada. Hello, guys. Aýnur näçe laýk goýdum, galanok, wapşe agyrrak bolýar. New York. Are you Muslim both? Yes, Alhamdulillah. Ребят. Bir bir daha koklady kemet gerek gel. Hiç oýnap bilýäň şu wagt, конечно. Ne podarkalar. Soň hemmesini saňa podarka. Şu wagt etsinler Ой, göwnüm üçin. Канада. Привет, привет, привет. Gülçinar, İyiyim. Siz Здравствуйте. nasılsınız arkadaşlar? Menem aýtjak. Suhaim. İşte ne? Thank you. Thank you for everything. Habibi, şükran. Tra. Привет из Астрахани, привет, привет, Гүл. Uý uý. Айнуле 18 лет, друзья. Gülçinar. Efendim? Айнуле 18, да, 28, правду говори. Мама сказала, врать плохо. Правду говори, 28, она не Onu замужем. dogrymy aýtýan. Dostlar 38 ýaşynda. Ejet ýalan sözleme diýipdir. Hudaý diý, 28 ýaşymda, ребята. 28, не верьте. Мне верьте. Ой, Hello, привет, привет. А тебе сколько лет? Мне 22. Where are you from? I'm from Turkmenistan, but live in Turkey, guys. Hoşnama Gülçin artık так с братом похожа, для капля воды для. Yes. Может, от того, что мы с Золото. одной мамой родились. E, ребята, maňa da podarka edäýiň, dädiňe Gülçin arada otyrsyňyz da. Привет, я с Ашхабада, мы оба с Ашхабада. Where I can find you? Here in Instagram. iPhone 13 Pro Max, Note Привет, 5G, привет. XS Max Ultra barýa. Nireden Bizden abedalada ýatsana diýip. You speak Russia or Turkish? Aýnur Both. senem Hytaýja gürläp görkezýär. Hytaýja iki sany söz bilen ni hao. Onuňam aa, iki söz ýatdan çykdy. Dostlar, ikincim yok. Bu kadar. Ikinji söz ýatdan çykdy. Blin. Ni hao ýene bir zada bilýärdim ýadymdan çykdy. But you will not answer Bol on indi bir söz Instagram. bilýän. Do you have account in Instagram? Your eyes, ты каждый раз Aýnur обещаю, Gülçinara напишешь. diýip beräýdä. Серый, как дела? Bir triç salam. Ol öz neme иностранцlar bilen başa goýal. Hayır yok yok. Dostlar, näme aýdyň? Give me. Give me your Instagram account. Saňa Creed Rich salam aýdýar diýýär. Ulukan salam. Hello. Привет. Näme üçin meňkide 7 лучших за неделю diýip dur? Семь лучших за неделю? Hmm. Türkmenistan. Öwün bir birinji dälimmi? Şu wagt näçä geçiripdirler seni? Oňa günde On günde girmelim. Oňa Bunu her gün birinji ýerde durjak girmeli. bolsaň. Her gün girmeli. Sag boluň köp köp köp. Her gün girmeli Oňa oňa. oňa wagtym kän däl. Karoç. Ýasno wsё. Ýedinji ýerde barýar Ben diýenler şol de birine bar. girmedim. Şondan haberim meni ýa aşak düşürendirler. Birinji däldim aýdýa. Birinji durduň-a. Hawa men birinji durdum şu wagt Karakumskiý birinji ýerde dur. Uzakly oýnap efirden çykýan däldir-de. O seret 6000 K diýip dur. Aha. Это что означает 6000 K? 6000 K это вот эти Подарков жетоны. или что? Да. A meňkide näçe men nädip bilmeli? Smari, özüňkä gir. Ýüzüne bas, bir sapar gapdalynda görkezýändir. Haraşo, şu çalyp berjek nesip bolsa. Ýokdy bulary. Salam salam. Ýene diýýär 797 Almazow. Короче, еще почти 800 алмазов надо, чтобы до шестого места дойти мне. Офигеть, ребята, давайте мне алмазы. И то до шестого. А чтобы до первого места дойти, это мне сколько надо? Ne kim birinji ýerde barsa şony geçmeli sen. Сколько там если алмазов? Давайте, ребят. А как алмазы даются? Короче, seret bir meselem bar, olar hepdelik zatlar-da, konkursçyklar düşündiňmi? Meselem, bir podarkaň 5 almaz bolup bilýär, başga bir podarka 50 almaz bolup bilýär, düşündiňmi? No если näçe podarka güýçliräk, dorogoý bolsa, şonça-da almazlar köp bolýar. Düşündiň? Köp. Gülçynar maňa almaz podarka edäýdi. Suhoý, habibi. Thank you. Thank you for everything. Thank Ýa you. men öwrem birinji ýerde durdum. Eýýäm ýedä geçiräýipdirler-le ony eýlek Потому что bolýar-a. gireňok-da günde, günde girip geçip gitmeli ýuwaş-ýuwaş. 9 nowruň dogum güni Boldy. efirde gutlap ber Gülçynar Günde hökman girýäs. çynar. Yes, yes, welcome. Almaz seň özüň-ä diýýär. Döneýin ýöne TikTokda-da almaz berseňiz has gowy bolýar sebäbi men birinji ýerdedim You ýedinji know ýere my Instagram süýşüräýipdirler-ä bäş gün now. girmedim. Write me here. Karoçe, Gülçynardakylar meni eşidýän bolsaňyz, rezkajyk maňa podpisatsa edýäňiz, almazjyk podarkajyk edýäňiz. Gülçynar nähili häsiýetli Boldy. adamlar bilen gowy gatnaşýaň diýýär. Hemmesi hemmesi bilenem gowy gatnaşýan. Daže göriplerim bilenem ýaman gowy gatnaşýan. Göripleri, duşmanlary dagy ýanymda el tutup saklaýan. Şo dereje gowy gowy şo dereje gowy gatnaşýan. Elbetde laýk basaňyza gaýrat 18 ediň ejemiň beýtmäň. doglan gününi hökman nesip bolsa. Ответь да. Efendim Серый, да да я слушаю тебя. Muradow. Da koneçno kursaş diýýär. Kim kursaşka? Tak. Oý. Gülçynar Rich salam diýýär. Oý salam. Aleýkim salam. Almaz.